Mari vilayetinde avtolog yanıcının gıççılığı yitileşdi. Sevitin yanıç uyan beketlerinde A95 ve A92 görünüşlü benzin taptırmayarı. Şol bir vatta A80 görünüşlü yanıç hem adam başına 20 litr möçürdü. Çäklendirilen görünüşde satılıp başlandı. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 5 awgustda Sevitden maglumat berdiler. 4 Awgustdan beri Mari'nin etraflarındaki yanıç beketlerinin aglawasyna benzin düýbünden yok. Hatta A80 görünüşlü benzin hem taptırmayar. Garawum etrafynyň ýaşaýjylary bayramaly etrawyna gaýdyp benzin guýan beketlerde ençe mesagatlap nowata durýarlar. Dip Bayramallı ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mari'nin merkezi şäherinde hem ýagdaý şuňa meňdeş bolup, ýanyç beketleriniň diňe käwirinde benzin satylýar. Bu ýerlerde benzin satyn almak üçin nowata duran ulaglaryň uzunlygy azyndan 1 kilometre ýetýär. Ýanyç beketlerinde diňe bir sany benzokolonka işleýär. Bulardan her bir sürüje A80 görünüşli benzinden diňe 20 litr satylýar. Sürüjüler giýjesi bilen nowata durýarlar. Käbir sürüjüler öýlerine jaň edip, nowatynyň şuň ýetjeginiň hem belli däldigini aýdyp, özlerine suw, çörek iýermegi soraýarlar diýip, ýagdaýlardan habarly şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Yerli häkimetler benzin gıççylygynyň sebäbini düşündirmeýärler. Türkmenistanyň çägindäki ýanyç beketlerini nebit önümleri bilen üpçün edýän Türkmen Nebit Önümleri kärhanasy hem marda ýetileşen benzin gıççylygy barada beýanat bermeýär. Bayramalynyň we Mari'niň ýanyç beketleriniň işgärleri gıççylygyň sebäbi barada özlerine hem hiçili maglumat berilmeýändigini aýdýarlar. Nowatlaryň öňüni almak we A80 görünüşli benziniň has köp ulaga ýetmegini üpçün etmek maksady bilen onu çäklendirilen görünüşde satmak tawşyryldy diýip işgärleriň biri anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Azatlyň bu barada Türkmen Nebit Önümleri kärhanasynyň yerli edarasyndan we Mari vilayet häkimliginden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary başa barmady. Bu aralykda Mari şäherindäki beketlerde nowata duran raýatlaryň arasynda ulaglaryndaky benzin gutorandan soň olary nowatdan çykman haýallyk bilen itekläp barýan sürüjülere hem köp duş gelse bolýar. Benzin utoran awtolog eýeleri ellerine 1 litrlik plastik gap alyp, her geçip barýan ulagyň sürüjüsinden benzin satmagy soraýarlar. Olaryň köpüsi öýlerini aşarýaly meçherde benzin satmagy haýyş edýärler. Ýöne benzin satýan adam gaty az. Dip marly sürüji anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçylarymyz käbir ýanyç beketleri benzin satmagy duýdansyz beteden soň benzin nowatynda duran ulaglaryny hiç ýere sürüp bilmän, olar ýoluň uğrunda goýup gitmeli bolýan sürüjüleriň hem köpdigini aýdýarlar. Ýanyç serişlerine baý Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında avtolog ýanyjynyň gıççylygy ýygy-ýygydan emele gelýär. Bu gıççylyk soňky aýlarda hasta ýitileşdi. 26 iýulda Lewapda habarçymyz benziniň her bir 10 litr möçöründe çäklendirilen görünüşde satılıp başlanandygyny habar berdi. Geçen aýyň başynda Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde iýunyň ahirinde bolsa Lewapda we Marda emele gelen benzin gıççylygy barada maglumatlar gelip goşdy. Ýurtda benzin gıççylygynyň ýetileşmeginiň arasynda Türkmenistan nebit önümleriniň eksportyny dowam etdirýär. Ýurdun döwlet harit çyg mal birja maglumatlaryna görä, soňky hepdelerde daşary ýurtly işewirler nebit hime önümlerini avtolog ýanyjyny satyn aldylar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi 29 iýulda çap eden habarynda gelişikleriň jemi bahasynyň ABŞ-nyň 38 milyon 723 min dolaryndan gowrak bolandygyny ma'lum etdi. Türkmenistanlyk Ýysgy film merkezi Aziýa ýurtlary boýunça 48 saatlyk film atly ýarışda ýeňiş kazandy. Owalram atly film iň gowy gorkunç thriller kategoriýasynda baýrak aldy. Film bary ýogy 4 minut dowam edýär. Şol wagtyň içinde filmiň assosiasiýalary esaslanan mazmuny beýan edilýär. Onuň merkezinde 2 jübütüň gatnaşygy. Drama kafemde hoş geldiniz. Sahna drama atly kafede bolup geçer. Soň belli bolşýaly ýüze çykan konfliktde passiv tin edijiler bolan baş kahramanlar menüden azy duýgular we howsala diýilip adlandyrylan tagamlary taýlap alýar. Sayladыңızmı? Bana şu azy duýgulardan bir porsiýa, ýöne azrak bolsun. Hakyky betbaççylyk kadryň daşynda alınıp barýan dialog üstü bilen beýan edilýär. Düşünşmäge tinanşýan aýal maşgala gatnaşyk isleýän erkek adamyň basyşyndan goranmaga tinanşýar, emma sahna zulümli gatnaşykdan saplanjak bolýan aýala garşy zorluk bilen tamamlanýar. Başga bir ýöne tapyny. Ýadyny hem
Bermedim. Kartinadaki saz, dekoratsiyalar we aktyorlaryň gyýtky dialoglary zorlugy we erkekleriň dominant rolunyň jemgyýetde adaty hasaplanýanlygyny, aýallaryň goragsyzdygyny beýan eder. Türkmenistanly Om Toporynyň Owalram adly bu filmi gorkunç thriller kategoriýasynda ýeňiji bellendi. 48 saatlyk film adly proýekt Merkezi Aziýada kinorejissörleriň arasynda her ýyl geçirilýän ýarış. Proýektiň web sahypasyndaky maglumata görä oňa gatnaşmak üçin Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikstanyň we Türkmenistanyň üslendik gyzyklanýan raýaty ýüz tutup bilýär. Bäsleşlige gatnaşyjylar 2 günüň içinde gyýsga film döretmeli, toporlar 48 sagatyň dowamında ssenariy ýazmaly, suraty düşürmeli, redaktirlemeli we guramaçylara 4 minutdan köp bolmadyk filmi iýermeli. Hünärmenler we höwüsçiler bäsleşlige gatnaşýarlar we ýeňiji bolup bilýärler. Gatnaşmak kino dünýäsine täsir etmek üçin ajaýyp mümkinçilikdir diýilip proýektiň web sahypasynda aýdylýar. Türkmenistanly awtorlaryň eserleri 2021-nji ýyldan bäri ýarışa gatnaşýarlar. 1-nji ýylda 5 film gatnaşypdyr, 2022-nji ýylda 7, 2023-nji ýylda 18 we 2024-nji ýylda 14 film gatnaşdy. Bu ýyl gatnaşyjylaryň sanawynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň äklisinden 300-e golay eser görkezilýär. Şol sanda türkmen awtorlarynyň 14 kartinasy, olaryň arasynda Derman, Durmuş öwrüme duýgular, Ulis, Veterinar durmuşyndan, Arzu, Wagt, Sowat, Divar, Baht, Zombi ahir zamanında däl we beýlekler. Türkmenistanly awtorlaryň regional bäsleşlige gatnaşmagy türkmen jemgyýetinde seslenme döretdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen türkmen intelligensiýasynyň wekilleri ýapyk Türkmenistandan döredüjülük ýaşlarynyň sewit bäsleşligine gatnaşmagynyň ähmiýetini nyktadylar. Bu ören gowy we öwrümli wakadyr. Adamlaryň dymmaklykdan meseleleri dile getirip başlamagy geçmegi. Yaş dörözüleriň bolsa bir pursat dowam etse azatlygyň ajaýypdygyny öz eserlerine açyk beýan edip başlamagy türkmen jemgyýetine göze görünmeýän öwrülüşikleriň bolup geçýänligini görkezýär. Ýaşlarymyzyň erkin dörözüligi saýlamagy, durmuş reýarlygyny görkezýän eserleri halkary bäsleşiklerini görkezmegi ählimiz üçin hem buýsançdyr. Dip Aşgabatly Sungat bilermeni pikirini paýlaşdy. Paýtagtyň konserwatoriýasynyň mugallymy bäsleşige gatnaşan türkmen filmleriniň hakyky durmuşy we real meselelere bagyşlanan mazmuny bilen uzalky ýyllardan tapawutlanandygyny belledi. Iň wajyp ýeri real we durmuşy meseleleri gowdaýan bu film ýeňiji bolmak bilen bir hatarda Türkmenistandaky aýal gyzlaryň arasynda maşgalada we söýgü gatnaşyklarynda zorlugy sezewar bolýanlarynyň bardygyny we olaryň az däl açıp görkezýär. Owalram filmindäki aýallara garşy zorluk, Arzu filmindäki agyr ketele duçar bolan atanyň we köçüdi zähmet çekýän oglanjyň metaforiki pikirleri we obrazlary. Baht, Zombi ahir zamanında däl filmindäki baş gahrymanyň molimçilik işinden haly ýadat Zombi ahir zamanyna erkinlik we mümkinçilik hökmünde garaşmagy we ençime beýleki süjetler tomoşaçylara we jemgyýete şol problemalary we duçar bolýan kynçylyklary açyp görkezýär. Dip mugallima gurrun verdi. Azatlyň söhbetdeşleri bu filmleriň hiç biriniň türkmen telewiziýasynda we kinoteatrlarynda görkezilmänligine lapy geçýärler. Konkurs barada Türkmenistanyň ýarym resmi matbuaty habar berdi. Türkmen portal neşri gatnaşyjylaryň arasynda türkmen rejissöri Murat Geldi Mollaýewiň Arzu adly eserini belläp geçdi. Filmiň köçede işleýän oglanjygyň we agyr kesellik hakatynyň paralel hekaýalaryny gurrun berýänligini ma'lum etdi. Oglan müşterisiniň durmuşy ýaly hat gowy ýaşaýyş arzu edýär. Şol buraktyň özünde sırkaw hakaty gyzyndan ötünç soraýar we diri galjakdygyny wada berip töwekkülçilik reparasiýa taýýarlanýar. Film başga biriniň durmuşyny itlemeli däl, sebäbi her kime öz güýjüne görä ykbal berilýär diýen pikir bilen tamamlanýar diýip neşir belleýär. 48 saatlyk film ýarışy ilkinji gedek 2015-nji ýylda After filmleriniň Click Fest festivaliniň çäginde Almatyda geçirilipdi. 2018-nji ýyldan bäri ol Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça geçirilýär. Proýekti ýyllar boýy Birleşen Ştatlaryň Kazakstandaky diplomatik wekilhanasy goldaýar. Prezident Volodymyr Zelenski 4-nji awgustda köpden bäri garaşylýan F-16 sögüş uçurlarynyň ýurda getirilmegini gutlady we olaryň öz ýurdunyň Rus goşunlarynyň edýän hüjümlerinden gorunmak üçin möhüm ähmiýeti eýedigini ýetdi. Inni bu hakyky reýarlyk.
Bizim asmanymyzdaky reýarlyk diýip Zelenski Ukrainanyň Harby howa güýçleriniň gününe bagyşlanan dawarada uçuş zolagyny Ukraina nişanlary bilen belgilenen täze iň häzirki zaman söwüş uçurlarynyň öňünde durup aýtdy. Biz öz aviasiýamyzyň mümkinçiliklerini güýçlendirmek, howa gorunşymyzyň gorunmak güýçlenmediň mümkinçiliklerini güýçlendirmek üçin ýüzlerçe duguşçuk we gepleşik geçirdik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Biz köplençli mümkin näldip berilen jogaplary eşitdik. Emma biz şonu da öz islegimizin amala aşmagyny kazanmagy başardyk diýip ol aýtdy. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16 і першими. Zelenski Kiýewiň hyzmatdaşlaryna, hususan Hollandiýa we Birleşen Ştatlary Ukrainany F-16 kysymly uçurlar bilen üptün etmekde beren kömekler üçin minnetdarlyk bildirdi. Літаки. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати. Ol edil häzirki pursatda Ukrainada näçe F-16 kysymly uçaryň bardygyny anyklaşdyrmady. Ýöne Harby howa güýçleriniň ol uçurlary eýýäm öz ýurtlary üçin ulanyp başlandygyny aýtdy. Men öz ilkinji F-16 uçarmyz tarapyndan haýsy wezipeleriň ýerine ýetiriljakdygyny ýa-da eýýäm ýerine ýetirilendigini jikmejik aýdyp biljekdäl. Şu wagtda sen Ukrainada eýýäm bu uçarda uçmak üçin tälim alan bir topar uçarman bar. Ýöne bir ýeterlik däl Zelenski sözüniň üstüne ýetirdi. Bu çäre howpsuzlyk aladalar sebäpli aýdylmadyk bir ýerde geçirildi. Ukraina häkimetleri Russiýanyň giňerimli çözüşi başlaly bäri Günwataryň Kiýewi häzirki zaman F-16 söwüş uçurlar bilen üptün etmegini sorap gelýärler. 2023-nji ýylda bir näçe ýurt Birleşen Ştatlaryň razylyk görmegi bilen bu hil uçurlary Kiýewe geçirmäge razy boldy. Bloomberg nesri 31-nji ýylda Ukraina ilkinji F-16 kysymly uçurlaryň getirilendigini, häzirlikçe olaryň sanynyň 6-dygyny we Kiýewi bu uçurlar bilen Hollandiýanyň üptün edenligini habar berdi. Şeýle-de Zelenski diplomatlary NATO Ukraina geňeşiniň duguşsugyny gurnamak tapşyrdy. Bu duguşlukda Ukraina bilen serhetde şuurtlaryň Rus raketalaryny urup gaçyrmagy kömek etmekler üçin koalisiýa gurmak mümkinçiligini ara alyp maslahatlaşmak meýilleşdirilýär. Ýöne ol munyň käbir ýaranlar üçin kyn teklip boljakdygyny hem boýnarly. Şu aralykda Ukraina häkimetleriniň parahat adamlary Ruslaryň Donetsk sewtini agyr topa tutýan ýerlerinden evakuasiýa etmegi buýurmagy bilen Russiýa öz güýçleriniň Ukrainanyň günnegorunaky Novoselivka Persha owasyny ele geçirenligini öňe sürdi. Russiýanyň gorunmak ministrligi Kremliň günnegor sewtde ele geçirenligini aýdan soňky owalarynyň arasynda Moskwanyň ýene bir owany azad edenligini aýtdy. Ol owalaryň käbiri diňe bir näçe köçeden barat. Donetsk Ukrainanyň günnegoruna we gün ortasyna Russiýanyň 2022-nji ýylda anneksiýa edenligini öňe süren 4 sewtiniň biri bolup durýar. Sewt gubernatory Vadim Filashkin Telegram belgesinde Rus güýçleriniň bu jemgyýetleriň şäherlerini we owalaryny her gün howa bombalary bilen ýok etmegi dowam etdirýänligini, şu sebäpden çağalary, enatalary ýa-da beýleki kanuny howsarlary bilen bilelikde evakuasiýa etmek kararyna gelenligini aýtdy. Umuman alanyňda biz 744 çağany we olaryň maşgallaryny 4 jemgyýetden Ukrainanyň has howpsuz sebitlerini göçürmek kararyna geldik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Russiýa 4-nji awgustda ir bilen Ukrainanyň bir näçe sebitine raketa we pilotsuz uçar tolkuny bilen hüjüm etdi. Ukraina ýaragly güýçleri 5 drony urup gaçyrdy. Ukrainanyň Harby howa güýçleriniň serkerdesi Mykola Oleshchuk Facebookda Eýran öndürilen şahit görnüşli pilotsuz uçarlaryň Kherson, Dnipropetrovsk, Kirovohrad we Zaporojye sebitlerine urlanlygyny ýazdy. Pilotsuz uçurlar Russiýanyň Krasnodar sewtindäki howa bazasyndan uçuruldy. Şeýle de Russiýa 2 sany S-300 raketasyny, howa gemisine garşy ulanylýan we urukdyrylýan raketalary, 2 sany KH-59 kysymly we urukdyrylýan raketany atdy diýip Ukrainalılar aýtdy. Russiýanyň Günnegor Belgorod şäheriniň häkimi Vyacheslav Gladkov bolsa Ukrainalaryň Shepkina şäherine eden dron hüjüminde bir garlaýaryň ölenligini aýtdy.
Polatkov'un sözlerine göre Ukrayn pilosu uçurları Saltykov ve Petrovka owalarını hem nişana aldy we 2 san avtobusu we bir yeňil ulagy ziýan ýetirdi. Azatlyk radiosu Russiýanyň içinden berilýän söwüş maglumatlaryny öz başdak ýagdaýda barlap bilmeýär. Ukraynada Hersonyň gubernatory Aleksandr Prokodynyň 4-nji awgustda aýdan sözlerine görä, ruslaryň bir gün odal atan toplaryndan 15 adam şol sany bir çaga yaralandy. Sallamly suwutnamalaryň bardygyna garamazdan Russiýa Ukraina garşy söwüşde parahat ilaty nişana alýanlygy barada aýdylýanlary ýigderli ret edýär.